Salam aleyküm. Ertiriňiz hayırlı olsun eziz adamlar. Eziz vatandaşlar. Görşüňiz ýaly şu ýerde men ir bilen ara Şohowada şu Türkiýede deňiziň kenarynda bir ýörişe ýörişde men häzir. Hemmäňize ilki bilen dile, dilejek arzuwlarym, isleglerim eziz adamlar janyňyz sag bolsun. Maşgalaňyzda abadanlyk, maşgalaňyzda bol-bol bereket Allah nesip etsin bize. Iň tiz wagtda şular ýalyk gezelençleri, şular ýalyk ýörişleri öz watanymyzda, öz topragymyzda köp köpçülik bilen şular ýalyk saglykly pikirlerde bolalyň. Şu ýerde käbir meseleleri, käbir her bir ýurduň daşyndaky vatandaşlaryň isleglerimiz bar ýa-da talaplarymyz bar. Türkmenistanyň häkimiýetinden Türkmenistanyň ýaňky ýurt döwlet daşyndaky oturan prezidentinden gös-göni talaplarym, şahsy talaplarym iň tiz wagtda ýollaryň açylmagyny talap edýän. Soňra da internet ulgamyny şol Türkmenistandaky Türkmenistanyň içindäki ýaşap ýören adamlaryň elýeterli görnüşinde elýeterli internet ulgamyny ulanmaga mümkinçilik ber. Şony talap edýän senden. Şu ýaňky internetdäki YouTube sahypasyny, YouTube kanalyny da açmagyňy senden talap edýär. Eziz adamlar şu wagta çenli sesimizi çykarman oturyp Türkmenistandaky bolýan zatlara dogry we doly we dogry pikirlenip talap etmäni indi biz başarmalıyız. Çünki Türkmenistanyň içindäki ýaşaýyş ol Türkmenistanyň Watan programmasyndaky aýdylyşy ýaly däl. Ol Türkmenistanyň içinden gelýän habarlara görä, halkyň içinden gelýän habarlara görä YouTube kanaly, internetiň YouTube kanaly işlemeýär, ýapyldy. Näme üçin ýapyldy? Näme üçin açan açmaýar şony? Ol şol özi baradaky maglumatlary Türkmenistanyň içindäki adamlar Türkmenistanyň içindäki adamlar eşitmesin, görmesin, habarly bolmasyn diýýär. Barybir şol näçe bir zady gadagan etseň ýa-da şoňkal adamlardan şoňka saklasaň tersine bolýar. Ýene de aýtjak zadym eziz watandaşlar şu wagta çenli biz şol döwlet häkimiýetini biz özümiz sesimiz bilen özümiz islegimiz bilen saýlamadyk. Ýene-de şonuň häzirki döwlet baştutanyň ogly şeýle geçmek üçin her welaýatlara baryp özüni özüniň kakasy ýaly bolup ýalandan özüni reklama edýär. Ola şu wideony baryp özüni daşary ýurtlara ine men aýlanýan diýdirjek bolýar. Ony biz Islämiz ýok. Eger halka, döwlete peýdaly iş etjek bolsaň, göni halkyň içine gir. Halkyň kemçiliklerini, halkyň ýeter ýeter ýetmez durmuş kemçiliklerini döwlet tarapyndan kömek ber. Näçe öýler ýykyldy, näçe adamlaryň şu hastalykda näçe adamlar Wepat boldy, öldi. Şo zatlara kömek ber. Beýleki daşary ýurtdaky döwlet işgärleri ýalak bolup, gös-göni halkyň içinde bol. Eger sen sylanjak bolsaň, eger eger sen döwlet baştutany, eger sen bir taryhda belli şahsyýetler belli döwlet baştutanlar ýalak sen barada doga dileg ediljek bolsa, Öleňde-de ýa diri wagtam özüň barada adalatly doga dileg ýa bir dilegde ýaşajak bolsaň, halkyň içinde şatlanan ýerinde şatlan, gynanan ýerinde gynan. Ol ýalandan ol seniň halkyň o ýerde kösenip, öýleri ýykylyp ýa hastalykdan ölüp ýören wagty sen o ýerde at münüp gitar çalyp ýöreseň, ol dogry bolmaz. Ony her kim bilýär, her kim 7 ýaşdan 70 ýaşa çenli her kim görüp dur seň hereketleriňi, aýnada gören ýaly. Şonuň üçin diýjek bolýan zadymyz indi indiden beýläk, mundan beýläk talap etjek zadymyz şeýle bolar. Sen näçe gadagan etjek bolsaň, näçe bizi ol her hili töhmetler bilen halkyň ýa watan haýyny diýjek bolup, watan duşmany diýseňem, ol ýalan zat ýa ortada orta çykýar ýa-da ýa-da görýäň şu suwy. Suwuň ýüzünde pis zat, ýeňil zat suwuň ýüzüne çykýandyr. Agyr zat, ýaşap bilýän zat, adalatly zat, şo suwa uýgun zat düýbünde-de ýaşap bilýär. Şolar, şolar ýaly eziz adamlar ýene-de siziň saglykda her bir öz, her bir adam özüne özüniň ýagdaýyny, özüniň nirde bolsa-da saglygyny düşünip şol tebigat bilen bagly ýaşamany başaralyň. Gowy dilegler bilen ýeneki wideolara çenli siz bilen hoşlaşýan eziz adamlar. Hoş sag boluň.